Salam meni hormatly adamlar! Garaşsyz baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şu gün irden hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Merkezi Aziýanyň döwlet Baştutanlarynyň dördünji konsultatiw duşuşygyna gatnaşmak üçin Gyrgyz Respublikasynda iş saparynda boldy. Bu ýere ugramak üçin hormatly Prezidentimiz paýtagtymyzyň Halkara howa menziline geldi. Aşgabat şäheriniň Halkara howa menzilinden hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary ugratdylar. Az salymdan hormatly Prezidentimiziň uçary Yssyk kölüň Halkara howa menziline gondy. Howa menzilinde döwlet Baştutanymyzy Gyrgyz Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň birinji orunbasary we beýleki resmi adamlar garşyladylar. Howa menzilinden döwlet Baştutanymyzyň awtoulag kerweni gyrgyz Lideriniň Çolpan-Ata şäherinde ýerleşýän Döwlet kabulhanasyna geldi. Bu ýerde hormatly Prezidentimizi Gyrgyzystan Respublikasynyň Prezidenti mähirli garşy aldy. Türkmenistanyň we Gyrgyzystanyň Baştutanlary mähirli salamlaşyp, iki ýurduň Döwlet baýdaklarynyň öňünde surata düşdüler. Soňra şol ýerde hökümet wekiliýetleriniň agzalarynyň gatnaşmagynda gepleşikler geçirildi. Уважаемый Сердар Гурбангулиевич, наши народы испокон веков поддерживали дружественные, родственные связи, и нет никаких сомнений в том, что Туркменистан для Кыргызстана является одним из самых близких стран во всех отношениях. В этом году мы отмечаем 30-летие установления дипломатических отношений. С большим удовлетворением отмечаю э, установившийся за это время высокий уровень сотрудничества между нашими государствами. Сегодня Кыргызская республика и Туркменстан – близкие друзья, стратегические партнеры и братские страны. Большой вклад в укрепление кыргызско-туркменского сотрудничества внес глубоко уважаемый Гурбангулы Меликулиевич Бердумухамедов. Я высоко ценю теплые, э, дружественные отношения с ним. Прошу передать уважаемому Гурбангулу Меликулиевичу мои самые добрые пожелания. Уважаемый Сердар Гурбангулиевич, Кыргызстан придает большое значение расширению и качественному развитию торгово-экономических связей, рассматривая Туркменистан как весьма значимого экономического партнера. Спасибо большое, уважаемый Садыр Нургожоевич. Прежде всего хотел бы выразить вам свою признательность за ваше приглашение посетить вашу прекрасную страну для участия в очередной консультативной встрече глав государств Центральной Азии. Спасибо вам большое за теплый прием и гостеприимство. Уважаемый Садыр Нургожоевич, консультативная встреча глав государств Центральной Азии – это новая форма политического общения на высшем государственном уровне и позволяет обсуждать насущные вопросы развития Центральноазиатского региона. В рамках сегодняшнего саммита Туркменистан озвучит ряд э, конкретных предложений по приоритетным направлениям сотрудничества, а именно в политико-дипломатическом, торгово-экономической и в культурно-гуманитарной областях. Убежден, что принимаемые в рамках э, сегодняшнего саммита решения и подписываемые документы будут способствовать расширению и углублению сотрудничества между центральноазиатскими странами. Уважаемый Садыр Нургожоевич, позвольте передать вам теплые слова приветствия от имени э, председателя Халк Маслахаты Милли Генеша Гурбангулы Меликулиевича Бердымухамедова. Также э, большое вам спасибо за поздравления по случаю избрания меня в качестве президента Туркменистана. Что касается э, двустороннего сотрудничества, Туркменистан уделяет э, большое внимание сотрудничеству с Кыргызской республикой. Туркменистан и Кыргызская республика имеют высокий уровень политико-дипломатического, торгово-экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества. И мы готовы вместе с вами и далее э, расширять и углублять основные направления двустороннего сотрудничества. Как вы отметили, что в этом году э, мы отмечаем 30-летие установления дипломатических отношений между Туркменистаном и Кыргызской Республикой. И я тоже хотел бы поздравить вас э, с этой юбилейной датой. Еще раз большое спасибо за теплый прием и гостеприимство. Я хотел бы пожелать вам успешного проведения этого саммита. Soňra duşuşygyň barşynda ozal gazanylan ylalaşyklary durmuşa geçirmek, iki döwletiň durmuş-ykdysady ösüşiniň ileri tutulýan ugurlary bilen baglylykda, türkmen-gyrgyz hyzmatdaşlygyna degişli meseleleriň giň toplumy ara alyp maslahatlaşyldy. Häzirki wagtda döwletara gatnaşyklary okgunly ösüp, syýasy, söwda-ykdysady, ynsanperwer gatnaşyklaryň ähli esasy ugurlaryny öz içine alýar. Şunuň bilen baglylykda, türkmen-gyrgyz hyzmatdaşlygyny täze sepgitlere çykarmak maksady bilen, bar bolan kuwwatdan netijeli peýdalanmagyň zerurdygy aýdyldy. Döwlet Baştutanlary sebit gün tertibiniň möhüm meselelerini degip geçip, biziň ýurtlarymyzyň bäştaraplaýyn görnüşde Merkezi Aziýada has ysnyşykly we yzygiderli gatnaşyklara taýýarlygyny tassykladylar. Şunuň bilen baglylykda, nobatdaky konsultatiw duşuşygyň ähmiýeti bellenildi. Bu duşuşyk sebit boýunça goňşularyň umumy meselelerini ynanyşmak ýagdaýynda we içgin ara alyp maslahatlaşmak üçin netijeli meýdança bolup durýar. Söhbetdeşler döwlet Baştutanlarynyň sammitiniň Merkezi Aziýa giňişliginde netijeli gatnaşyklary giňeltmäge ýardam etjekdigine ynam bildirdiler. Onuň gün tertibine möhüm meseleler girizildi. Gatnaşyklary ösdürmekde dostlukly ýurtlar baý oňyn tejribe topladylar. Dostlukly döwletiň Lideri hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowy ýakyn wagtda Gyrgyzystana resmi sapar bilen gelmäge çagyrdy. Çakylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Saparyň möhletleri diplomatik ýollar arkaly ylalaşylar. Duşuşygyň ahyrynda Prezidentler Serdar Berdimuhamedow we Sadyr Japarow Türkmenistan bilen Gyrgyzystanyň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň mizemezdigini ýene bir gezek nygtap, iki ýurduň halklaryna parahatçylyk, abadançylyk we rowaçlyk arzuw etdiler. Soňra bäş döwletiň Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşygy geçirildi. Gazagystanyň, Gyrgyzystanyň, Täjigistanyň, Türkmenistanyň, Özbegistanyň döwlet Baştutanlarynyň bilelikde surata düşmek dabarasyndan soň, uly mejlisler zalynda ýokary derejedäki bäştaraplaýyn duşuşyk geçirildi. Уважаемые коллеги, от имени великодушного кыргызского народа и от себя лично позвольте горячо поприветствовать всех вас на гостеприимной земле божественных гор Алатоо. Мы очень рады видеть лидеров братских стран на берегу земной красы озера Иссык-Куль в рамках четвертой консультативной встречи глав государств Центральной Азии. Добро пожаловать в Кыргызскую Республику. Уважаемые коллеги, позвольте отдельно поприветствовать президента Туркменистана, уважаемого Сердара Гурбангулиевича, который сегодня впервые принимает участие в консультативной встрече. Убежден, что вы продолжите миссию уважаемого Гурбангулы Мялигулиевича и внесете свой вклад в дело интеграции и кооперации в Центральной Азии. Пользуясь случаем, желаю вам больших успехов и достижений на вашем посту во благо процветания Туркменистана. Soňra konsultatiw duşuşyga gatnaşyjylar gün tertibini tassykladylar we çykyş etdiler. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sammitde çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Уважаемый президент Кыргызской Республики Садыр Нургожоевич Жапаров, уважаемый глава государств Центральной Азии, уважаемые участники, прежде всего хотел бы выразить признательность президенту Кыргызской Республики за приглашение к участию в этой встрече, гостеприимство и радушный прием. И спасибо вам большое за поздравление по случаю избрания э, меня в качестве президента Туркменистана. За год, прошедший со времени третьей консультативной встречи глав государств Центральной Азии в городе Туркменбаши в мире произошли существенные трансформации. Возникли новые реалии и вызовы. Не обошли они э, стороной и наш регион. Со всей остротой стал ключевой вопрос обеспечения безопасности. К сожалению, мы пока не можем говорить, что мир на широком евразийском пространстве незыблем, а стабильность приобрела необратимый характер. Угрозы есть, они проявляются в разных формах и при различных обстоятельствах. Я бы выделил главные из них. Во-первых, это попытки дестабилизации внутриполитической ситуации в государствах нашего региона. Мы видим, к каким последствиям они приводят, и это требует от нас сплоченности и решимости противостоять им вместе. Здесь я хочу подтвердить э, твердую поддержку Туркменистаном своевременных и решительных действий руководства государств Центральной Азии, направленных на сохранение мира в стране, защиту жизни и безопасности граждан, обеспечение устойчивости государственных и общественных институтов. Во-вторых, это попытки проникновения в Центральную Азию экстремистских и радикальных элементов, террористическая опасность, незаконный оборот наркотиков, другие виды противоправной деятельности. В-третьих, это возможное негативное воздействие на ситуацию в Центральной Азии впоследствии военно-политических конфликтов, происходящих в относительной близости от границ нашего региона. В-четвертых, это противоправное использование информационных технологий, насаждение извне идей и установок, идущих вразрез с историческими традициями народов Центральной Азии, базовыми ценностями и вековыми устоями их жизни. Перечисленные вызовы требуют принятия эффективных мер по созданию в регионе прочной и долгосрочной системы безопасности, нейтрализация потенциальных угроз, которые могли бы помешать или затормозить наше продвижение вперед. Вместе мы должны сделать так, чтобы Центральная Азия оставалась зоной стабильности и доверия, не подверженной рискам для мира и развития. В этой связи считаем целесообразным активизировать и усилить политико-дипломатическое взаимодействие. Координацию работы должны взять на себя внешнеполитические ведомства наших стран через механизм пятисторонних регулярных консультаций. Нужен постоянный мониторинг ситуации, своевременный обмен информацией, объективный анализ событий, происходящих в мире, как основа для принятия решений. Предлагаю дать поручение внешнеполитическим ведомствам государств Центральной Азии разработать дорожную карту по всему спектру повестки в сфере безопасности на ближайшие два года с участием регионального центра ООН по превентивной дипломатии для Центральной Азии. Также для эффективной защиты информационного пространства в регионе предлагаем подумать над укреплением профессиональных связей между государственными информационными структурами наших стран. Возможно выработать некий кодекс поведения при освещении чувствительных тем. В этом контексте можно рассмотреть идею проведения Центральноазиатского медиафорума, посвященного проблемам безопасности с участием государственных информационных агентств, средств печати, электронных средств массовой информации. Полагаю, что это даст хороший стимул созданию позитивного информационного фона, лучшему пониманию реальной обстановки в регионе, хода и направленности идущих здесь процессов, усилий государств и правительств по обеспечению условий для мирного и стабильного развития Центральной Азии, благополучия наших народов. Важнейшей частью сотрудничества в сфере региональной безопасности по-прежнему является совместная работа на афганском направлении. Нам, как государствам-соседям Афганистана, имеющим с ним особые исторические связи, нужно продолжать наращивать усилия, направленные на стабилизацию ситуации в этой стране. Создание условий для достижения общенационального согласия путем мирного диалога, содействие международным усилиям по борьбе с терроризмом, оказание народу Афганистана экономической и гуманитарной помощи. В этом контексте Туркменистан приветствует запланированное в конце июля нынешнего года проведение международной конференции по Афганистану в Ташкенте. Тема доверия в межгосударственных отношениях, культуры диалога сегодня приобретает глобальное значение на фоне тех кризисных явлений, которые мы наблюдаем в глобальной политике и экономике. Центральноазиатские страны призваны подавать пример уважения, равноправия и доверия во взаимоотношениях друг с другом и активно продвигать эти идеи на международной арене. В настоящее время Туркменистан готовит э, в Организации Объединенных Наций инициативу об объявлении 2023 года Международным годом диалога как гарантия мира. И мы рассчитываем, что это конструктивное предложение будет поддержано всеми странами Центральной Азии. Одновременно мы выступили в Организации Объединенных Наций с предложением о разработке резолюции Генеральной Ассамблеи э, зоны мира и доверия в Центральной Азии. Также надеемся на поддержку этой инициативы. На фоне возросшей интенсивности региональных конфликтов особую значимость приобретает наша согласованная позиция по их нейтрализации и предупреждению. Полагаю целесообразным активизировать дипломатическое взаимодействие как в региональных рамках, так и с другими государствами с целью поддержки международных усилий деэскалации конфликтов, создания благоприятных условий для их перевода в переговорное русло. Здесь мы можем и должны предложить свое видение использования механизмов превентивной дипломатии в регионе, в частности, через деятельность регионального центра ООН по превентивной дипломатии для Центральной Азии, и оказывать ему всяческую поддержку и содействие. В этой связи предлагаю осенью этого года провести консультации на уровне руководителей Министерств иностранных дел государств Центральной Азии и регионального центра. Важным фактором предупреждения конфликтов мы обоснованно рассматриваем нейтралитет Туркменистана. Хотелось бы отметить, что конструктивная роль туркменского нейтралитета была признана и подтверждена двумя резолюциями Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций, принятыми при соавторстве всех государств Центральной Азии. Предлагаем использовать этот фактор при дальнейшей практической реализации нашими странами своей международной повестки по укреплению всеобщего мира и стабильности. Уважаемые главы государств, наши страны образуют единое геоэкономическое пространство, что подразумевает развитие и укрепление сотрудничества, основанного на общем видении своего места и роли в континентальных и глобальных процессах, осознание и четкое формулирование целей, использование имеющихся объективных возможностей и преимуществ для их достижения. Туркменистан считает, что сегодня торгово-экономическое и инвестиционное сотрудничество государств Центральной Азии должно приобрести стратегическую направленность, а именно превращение его в одну из основ формирования нового геоэкономического ландшафта Евразии. Краеугольным камнем этой стратегии выступают транспорт и логистика. Считаю, что усилия наших стран могут и должны быть направлены на достижение главной цели – создания мощной и современной инфраструктуры, которая бы обеспечила объединение транспортных систем Центральной Азии, Европы, Ближнего Востока, Азиатско-Тихоокеанского региона. В частности, Туркменистан готов к совместной работе по развитию транспортного маршрута Центральная Азия, Каспий, Черное море и Центральная Азия, Персидский залив. Напомню, что в августе в Туркменистане планируется проведение международной конференции министров развивающих стран, не имеющих выхода к морю. Надеемся на инициативное участие стран Центральной Азии в этом форуме, нацеленное на выработку согласованных подходов к формированию международных транспортно-логистических коридоров, их конфигурации и принципам функционирования. В рамках конференции предлагаем провести отдельную встречу руководителей транспортных ведомств стран Центральной Азии. Тема возможности увеличения грузопотоков как внутри региона, так и на внешний контур из Центральной Азии в Китай и в Европу. В целом говоря, о транспортном значении региона мы с полным основанием можем ставить амбициозную, но реалистичную цель превращения его в неотъемлемую часть возрождения Великого Шелкового пути. Рассчитываем на продолжение и расширение партнерства в энергетике. В нашем общем активе уже имеется реализованный крупный энергетический проект «Газопровод Туркменистан, Узбекистан, Казахстан, Китай». Готовы рассмотреть вместе с партнерами возможности для существенного увеличения поставок энергоносителей и расширения их транзитной конфигурации. Сегодня международный бизнес, финансовые институты внимательно и заинтересованно относятся к нашему региону, прекрасно понимают его потенциал и геоэкономическую ценность. Создать комфортную среду для предпринимательства, освободить его от ненужных, зачастую устаревших барьеров. Сделать Центральную Азию привлекательной для серьезных и долгосрочных инвестиций. Для этого у нас есть все возможности. Важнейший вопрос центральноазиатская производственная кооперация. Наши страны обладают обширными природными ресурсами, крепким промышленным и технологическим потенциалом. Их объединение в создании производственных линий, партнерства, коридоров интеграции является актуальной темой. Важную роль в этом призван сыграть частный бизнес. Нужно дать старт целевым бизнес-форумам наших стран – в ходе которых наши предприниматели могли бы общаться напрямую, самостоятельно выстраивать схемы партнерства там, где это им выгодно и целесообразно. Предлагаем в этой связи вернуться к высказанной на прошлой консультативной встрече идее создания Совета делового сотрудничества центральноазиатских стран. Несколько слов о культурно-гуманитарном сотрудничестве. Центральная Азия – это одна из колыбелей мировой цивилизации – Сегодня стоит задача создания в регионе единого культурного пространства, как системы комплексного, многопланового взаимодействия культурных сообществ наших стран, популяризация богатейшего духовно-исторического наследия народов Центральной Азии, современных достижений в области литературы, искусства, кинематографа, поощрение широких контактов между представителями творческой интеллигенции. Именно они призваны взять на себя инициативу создания предпосылок для запуска регионального культурного диалога, который имел бы регулярный характер. Можем назвать его форумом культурного диалога Центральной Азии. Также для поощрения деятельности в этой сфере предлагаю учредить ежегодную премию президентов стран Центральной Азии за достижения в области культуры. Также полагаем актуальным усилить и активизировать совместную работу в ЮНЕСКО, в том числе по сохранению исторического наследия народов Центральной Азии, выделив данную тему в качестве отдельного направления деятельности наших делегаций в этой организации. Предлагаю поручить внешнеполитическим ведомствам разработку совместного плана действий стран Центральной Азии по работе с секретариатом ЮНЕСКО. Уважаемые главы государств, завершая свое выступление, хотел бы подчеркнуть, что сегодня в условиях крайнего обострения мировой ситуации нам, соседям, братским народам с общей историей и корнями, нужно во что бы то ни стало сохранить единство и сплоченность, проявить ответственность и дальновидность. И тогда, я убежден, мы сможем обеспечить мир, благополучие и прогресс для наших народов и государств. Полноценное и эффективное вхождение Центральной Азии в разряд быстро развивающихся и перспективных экономических регионов мирового значения. Туркменистан готов к самому тесному взаимодействию для достижения этих целей. Спасибо большое. Благодарю за внимание. Sammitde çykyş eden dostlukly döwletleriň Prezidentleri Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyklary mundan beýlägem pugtalandyrmak we ösdürmek işinde şu forumyň ähmiýetini bellediler. Ikitaraplaýyn we köptaraplaýyn çäreleri geçirmek, sebitiň ähli döwletleriniň rowaçlanmagyna we durnuklygyna ýardam etmek maksady bilen özara saparlary amala aşyrmak arkaly köptaraplaýyn gatnaşyklary toplumlaýyn ösdürmegiň zerurdygyna aýratyn üns berildi. Çykyşlarda şeýle görnüşdäki duşuşyklaryň halkara syýasatynyň möhüm şertine öwrülendigi we özara ynanyşmak we düşünişmek ýagdaýynda Merkezi Aziýanyň ösüşiniň geljekki ugurlaryny kesgitlemäge mümkinçilik berýändigi nygtaldy. Häzirki şertlerde bu sammit bäş ýurduň jebisligini görkezýär we olaryň täze wehimlere hem-de howplara garşy bilelikde göreşmäge umumy ymtylmasyny tassyklaýar. Şeýle-de sammitde çykyş eden döwlet ýolbaşçylary Arkadagly Serdarymyzy Türkmenistanyň Prezidenti hökmünde giň möçberli foruma ilkinji gezek gatnaşmagy hem-de Türkmenistanyň döwlet Baştutany wezipesine üstünlikli girişmegi bilen gutladylar. Munuň özi Garaşsyz, hemişelik Türkmenistanda başy başlanan giň möçberli özgertmeleriň we netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň hormatly Prezidentimiz tarapyndan ýokary derejede dowam etdirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Şeýle-de sammitde çykyş eden döwlet ýolbaşçylary hormatly Prezidentimiziň öňe süren başlangyçlarynyň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde aýratyn ähmiýetligini nygtadylar. Duşuşyga gatnaşyjylar döwletara syýasy gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykandygyny kanagatlanma bilen bellediler. Munuň özi dostlukly ýurduň bäşisiniň arasynda gatnaşyklaryň okgunly ösdürilmegine itergi berýär. Merkezi Aziýanyň döwlet Baştutanlarynyň konsultatiw duşuşygynyň netijeleri boýunça resminamalaryň birnäçesi kabul edildi. Merkezi Aziýanyň döwlet Baştutanlarynyň dördünji konsultatiw duşuşygy tamamlanansoň, dostlukly döwletleriň bäşisiniň Prezidentleri Yssyk kölüň kenarynda surata düşdüler. Soňra Çingiz Aýtmatow adyndaky Ruh Orda medeniýet merkezinde dördünji konsultatiw duşuşygyna gatnaşýan döwlet Baştutanlarynyň hormatyna Gyrgyz Respublikasynyň Prezidentiniň adyndan resmi günortanlyk nahar berildi. Şeýle-de bu ýerde Gyrgyzystan Respublikasynyň medeniýet we sungat ussatlarynyň aýdym-sazly çykyşlaryna orun berildi. Belent ruha beslenen joşguly çykyşlarda sebitiň ýurtlarynyň umumy taryhynyň, medeniýetiniň, ýagşy dessurlarynyň waspy ýetirildi. Ussat aýdymçylaryň, sazandalaryň we folklor toparlarynyň çykyşlary ýokary derejede geçirilen gepleşikleriň netijesinde barha netijeli häsiýete eýe bolýan gatnaşyklaryň we döwlet Baştutanlarynyň doganlyk halklarynyň bagtyýar durmuşynyň, abadançylygynyň bähbidine gönükdirilen tagalalarynyň senasy bolup ýaňlandy. Iş saparynyň maksatnamasy tamamlanansoň, döwlet Baştutanymyz Yssyk kölüň Halkara howa menziline bardy we şol ýerden Watanymyza ugrady. Az salymdan döwlet Baştutanymyzyň uçary paýtagtymyzyň Halkara howa menziline gelip gondy. Aşgabadyň Halkara howa menzilinde hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowy resmi adamlar garşyladylar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we Hökümetiniň adyndan, şeýle-de hut öz adyndan Rumyniýanyň Prezidenti Klaus Ýohannise we ýurduň ähli halkyna Türkmenistan bilen Rumyniýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny hemem iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklyga we özara ynanyşmaga esaslanýandygyny belläp, Türkmenistanyň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nygtady hemem ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähbidine mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Klaus Ýohannise berk jan saglyk, bagtyýarlyk we rowaçlyk, Rumyniýanyň halkyna bolsa ösüş hemem abadançylyk arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Litwa Respublikasynyň Prezidenti Gitanas Nauseda we ýurduň ähli halkyna Türkmenistan bilen Litwa Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny hemem iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklaryň birek-birege hormat goýmaga, deňhukuklyga we özara ynanyşmaga esaslanýandygyny belläp, Türkmenistanyň ikitaraplaýyn gatnaşyklaryň giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini nygtady. Hemem ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähbidine mundan beýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirdi. Döwlet Baştutanymyz ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Gitanas Nauseda tüýs ýürekden berk jan saglyk, bagtyýarlyk hemem rowaçlyk, Litwa Respublikasynyň halkyna bolsa ösüş we abadançylyk arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Belgiýanyň Patyşasy Filippe we ýurduň ähli halkyna milli baýram, Belgiýanyň Patyşasynyň kasam eden güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny hemem iň gowy arzuwlaryny iberdi. Hormatly Prezidentimiz mümkinçilikden peýdalanyp, Patyşa Filippe berk jan saglyk we bagtyýarlyk, Belgiýanyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, rowaçlyk hemem abadançylyk arzuw etdi. Ýurdumyzyň Energetika ministrliginde hoşallyk maslahaty geçirildi. Ol Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrabynda hormatly Prezidentimiziň ak pata bermeginde energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylmagyna bagyşlandy. Türkmenistanyň Energetika ministrliginde geçirilen hoşallyk maslahaty işjeň häsiýete beslendi. Ol Büzmeýin etrabynda hormatly Prezidentimiziň ak pata bermeginde energetika enjamlaryny abatlaýyş hem-de hyzmat ediş merkeziniň açylmagy mynasybetli geçirildi. Çykyşlarda pudagy ösdürmek boýunça amala aşyrylýan özgertmeler üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyza hoşallyk bildirildi. Häzirki döwürde ýurdumyzda täze elektrik geçiriji ulgamlary, degişli desgalary gurmak işleri bellenen meýilnama laýyklykda netijeli dowam edýär. Munuň özi ýurdumyzda öndürilýän elektrik energiýasynyň hem-de oň eksport möçberleriniň artdyrylmagyna, degişli enjamlary ýokary hil derejesinde abatlamaga mümkinçilik berer. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiziň yzygiderli tagallasy netijesinde ýurdumyzyň energetika ulgamynyň pudaklaýyn düzümleriniň maddy-enjamlaýyn binýadyny pugtalandyrmak, önümçilige täzeçil tehnologiýalary, häzirki zaman ylmynyň gazananlaryny ornaşdyrmak meselelerine aýratyn üns berilýär. Hormatly Prezidentimiziň bu ugurda öňe sürýän asylly başlangyçlary anyk işlerde hem-de giň möçberli gurluşyklarda öz aýdyň beýanyny tapýar hem-de olar halkara derejesinde giň goldawa eýe bolýar. Türkmenistan energetika ulgamynda sebit hem-de halkara ähmiýetli iri taslamalary durmuşa geçirmek bilen, daşky gurşawy goramak meselesine örän jogapkärli çemeleşýändigini görkezýär. Bu ulgamda ekologiýa taýdan arassa innowasion tehnologiýalar, iň täze ylmy-tehniki işläp taýýarlamalar işjeň ornaşdyrylýar. Maslahata gatnaşyjylar işlemäge döredilýän şertler üçin hormatly Prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Şeýle-de Büzmeýin etrap häkimliginde Demokratik partiýanyň Büzmeýin etrap komitetiniň hem-de Ýaşlar guramasynyň Büzmeýin etrap Geňeşiniň guramagynda hormatly Prezidentimiziň gatnaşmagynda Büzmeýin etrabynyň çäginde energetika desgasynyň açylyşy mynasybetli hormatly Prezidentimiziň durmuşa geçirýän işleri ýurdumyzy ösüşlere sary rowaçlandyrýar atly hoşallyk maslahaty geçirilip, ol ýokary işjeňlige beslendi. Şu günler paýtagtymyzda hemem ýurdumyzyň welaýat merkezlerinde orta hünär we ýokary okuw mekdeplerinde okamaga isleg bildirýänlerden resminamalar kabul edilýär. Ol 24-nji iýula çenli dowam eder. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň Ministrler Kabinetiniň sekizinji iýulda geçirilen giňişleýin mejlisine gol çeken Buýrugyna laýyklykda, 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine Okuwa kabul etmegiň meýilnamasy tassyklanyldy. Resminama laýyklykda, ýurdumyzyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmegi on birinji iýul, 26 njy awgust aralygynda guramak hemem giriş synaglaryny welaýat merkezlerinde we Aşgabat şäherinde geçirmek tabşyryldy. Bu möhüm çäräni talabalaýyk derejede guramak maksady bilen, hormatly Prezidentimiziň gol çeken Buýrugy bilen 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümi tassyklanyldy. Döwlet toparyna okuwa kabul etmäge guramaçylyk-usulyýet taýdan ýolbaşçylyk etmek hemem oň bellenen tertipde geçirilmegini guramak tabşyryldy. Welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça iş toparlarynyň talabalaýyk işlemegi üçin zerur şertleri döretmäge borçly edildi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow mejlisiň dowamynda giriş synaglarynyň geçirilmegine jemgyýetçilik gözegçiligini üpjün etmegi tabşyrdy hemem geljekki talyplara üstünlikleri arzuw etdi. Işiň şeýle tertipde ýola goýulmagy giriş synaglarynyň geçirilişine gözegçiligi hemem ýokary okuw mekdeplerine has zehinli ýetginjekleň we gyzlaň kabul edilmegini üpjün etmäge mümkinçilik berýär. Türkmen ýaşlarynyň üstünlikleri Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüne gadam basan ýurdumyzyňam üstünlikleridir. Türkmenistanyň ýaş raýatlaryna döwrebap bilim almak, geljekki hünäri saýlamak, öz zehinlerini we başarnyklaryny doly açyp görkezmek, öňde goýan maksatlaryny durmuşa geçirmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Döwlet Baştutanymyz Serdar Berdimuhamedow tarapyndan alnyp barylýan durmuş ugurly, şol sanda kompýuter tehnologiýalary, multimedia ulgamlary bilen üpjün edilen, öňdebaryjy tejribeler ornaşdyrylan häzirki zaman okuw mekdepleriniň giň ulgamyny döretmek boýunça üstünlikli durmuşa geçirilýän syýasat şeýle asylly maksatlaryň hasyl bolmagyna ýardam berýär. Biziň zamanamyz görlüp-eşidilmedik ylmy-tehniki ösüşiň döwrüdir. Ol bilimiň derejesiniň we hiliniň, tehnologiýalaryň hemem döredijilik mümkinçilikleriniň okgunly ösüşi bilen şertlendirilýär. Hut şu nukdaýnazardan, Türkmenistanda ýokary derejeli, hemmetaraplaýyn bilimli, döredijilikli pikirlenýän, ylmy-tehniki ösüşiň gazananlaryndan oňat baş çykarýan ýaş hünärmenleriň taýýarlanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Bilim ulgamynyň yzygiderli ösdürilmegi, ýaşlaryň aň-paýhas mümkinçilikleriniň doly açylmagy üçin ähli zerur şertleri döretmek ugrunda alnyp barylýan yzygiderli işler hormatly Prezidentimiziň Döwlet adam üçindir diýen şygary bilen üstünlikli durmuşa geçirýän durmuş syýasatynyň möhüm ugry bolup durýar. Şeýlelikde, döwrüň täze ýagdaýlaryny, üçünji müňýyllykda milletimiziň öňünde durýan ägirt uly wezipeleri nazara almak bilen, hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän bilim syýasatynyň Watanymyzyň mundan beýlägem täze belentliklere tarap öňe gitmegi üçin ygtybarly ynsanperwerlik hemem işgärler binýadynyň döredilmegine gönükdirilendigini ynam bilen aýtmak bolar. Häzirki günlerde ýurdumyzda alnyp barylýan ösüşler bilen baglanyşykly maslahatlara giň gerim berilýär. Işjeň häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň özboluşly beýanydyr. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahaty we Mejlisi, ýurdumyzyň syýasy partiýalarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, Maliýe we ykdysadyýet, Bilim ministrlikleriniň bilelikde geçiren maslahaty Halkyň Arkadagly zamanasynda döwletiň ykdysady we maliýe mümkinçilikleri hemem senagat pudaklaryny ösdürmegiň ileri tutulýan ugurlary diýlip atlandyryldy. Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda öz gözbaşyny asyrlardan alyp gaýdýan türkmen halkynyň maşgala mukaddesligini gorap saklamakda ata-babalarymyzyň, ene-mamalarymyzyň toplan baý mirasyny, milli däp-dessurlarymyzy, edepli-ekramly, gujur-gaýratly nesilleri terbiýelemek adatlaryny, pederlerimizden miras galan milliligimizi, edep-terbiýäni, sagdyn durmuş ýörelgelerini, enäniň we çaganyň saglygyny goramaklygy wagyz edýän Sagdyn nesil, sagdyn jemgyýet atly duşuşyk geçirildi. Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň hemem Türkmenistanyň ÝUNESKO-nyň işler baradaky Milli toparynyň sekretariatynyň bilelikde ýurdumyzyň döredijilik bilen meşgullanýan talyp ýaşlarynyň arasynda Ahal. Ahalteke bedewimiz milli buýsanjymyz atly makala ýazmak boýunça yglan eden döredijilik bäsleşiginiň jemi jemlenildi. Paýtagtymyzyň Büzmeýin etrabynda gurlan energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkezinde Türkmen döwlet binagärlik-gurluşyk institutynyň elektrik üpjünçiligi hünäri boýunça bilim alýan talyplary önümçilik tejribeligini geçdiler. Talyplar ilki bilen energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň enjamlary ýokary hilli abatlamagy hemem uzak möhletleýin ulanylmagyny üpjün etjekdigi we ýurdumyzda hereket edýän elektrik stansiýalarynyň bökdençsiz hemem doly güýjünde işledilmegine ýardam berjekdigi ýaly maglumatlar bilen tanyşdylar. Talyplar merkezde ornaşdyrylan häzirki zaman enjamlary, şol sanda synagdan geçirmek, barlamak hemem gaz turbinalarynyň böleklerini, içinden geçýän sowadyş ýollaryny arassalamagyň dürli usullary üçin niýetlenen enjamlarda hünärmenleň ýolbaşçylygynda tejribe geçdiler. Abatlanylýan enjamlary mehanika taýdan işläp bejermek üçin niýetlenen otagda metal gyryndylaryny sorup alýan ulgamda radial burawlaýjy, elektroerozion we metal ýonýan elektroerozion lenta görnüşli ýylmaýjy ýaly häzirki zaman gurallarda işleri ýerine ýetirdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň talyplarynyň önümçilik tejribelikleri oňyn netijelere beslenýär. Ol talyplaryň nazaryýetde alan bilimlerini amalyýetde ornaşdyrmaga giň mümkinçilik açýar. Bilim ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda, Döwletmämmet Azady adyndaky Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň, Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň talyplarynyň Gökderedäki, welaýat merkezlerindäki merkezlerde geçirilen önümçilik tejribelikleri netijeli tarapdan häsiýetlendi. Nebitçi çagalar sagaldyş we dynç alyş merkezinde Nebitgaz toplumynyň medeni-işewürlik merkeziniň guran çäresi ýokary ruhubelentlige beslendi. Bilim ministrligi tarapyndan yzygiderli geçirilýän çäreler körpe nesliň wekilleriniň wagtlarynyň şadyýanlykda geçmegini üpjün edýär. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlarynda we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şu gün 21 nji iýulda sagat ýigrimiden 22 nji iýulda sagat ýigrimä çenli boljak howa barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatynda az bulutly howa bolup, demirgazyk-günortadan tegelek sekuntda 9-14 metr etýän şemal öwser. Howa gijesine 23-28 gradus maýyl, gündizine 36-41 gradus yssy bolar. Ahal welaýatynda açyk howa bolup, demirgazyk-günortadan teýli sekuntda 9-14 metr etýän şemal öwser. Howa gijesine 26-31 gradus maýyl, gündizine 39-44 gradus yssy bolar. Mary welaýatynda açyk howa bolup, demirgazyk-günordan teýle sekuntda 8-13 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 22-27 gradus maýyl, gündizine 39-44 gradus yssy bolar. Lebap welaýatynda açyk howa bolup, demirgazyk-günordan teýle sekuntda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 23-28 gradus maýyl, gündizine 40-45 gradus yssy bolar. Daşoguz welaýatynda az bulutly howa bolup, günorta-günbatardan teýle sekuntda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 24-29 gradus maýyl, gündizine 39-44 gradus yssy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, demirgazyk-günortadan teýle sekuntda 9-12 metre ýetýän şemal öwser. Howa gijesine 26-28 gradus maýyl, gündizine 40-42 gradus yssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 22-sine magnit hadysasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, tomus paslynda howanyň derejesiniň ýokarlanýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, Günüň ýiti şöhlesinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk tertip-düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Mähriban ildeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşligiň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz!